Halyl Kulyyew. Sevgi hakda öňem ýazdym känmedi. Ýene ýazjak öňkülerim az ýaly. Bir gyz ýüregiňe gurup durduzak, söýüp ýörün bar pasallary ýaz ýaly. Ýöne diýýän gyzym şeýle bir ynjyk, käte ýakyp gogurup barýar köz ýaly. Uzun kirpiklerini ýüregiňe sanjyp, käte gahar edýär, käte nädýär. Bir görse iskin, äbede jüýbe, duşuş ýazam arılarmy saýaly. Käte bar umydyny çykaryp puja, ýüzün soýar, gyz ýüregi buýaly. Aşyk ýigdiň haly nenen diýseler, käte çille ýaly, käte ýaz ýaly. Ýöne şu ýagdaýda ýene 100 ýyl goýsalar, gowna bolmasa ýene az ýaly.